Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi watanymyzyň içinde şu soňky hepde bolup geçen wakalara başlamak için. Geçen hepde doğrudan siyasi wakalara gatybaý boldy Türkmenistan. İlkinji nowatda bu meselede aýdylmaly. Ine Urwan Ulyň yine de bir alıp baran siyasi oyunu. Onu o arada aýdyp berdik. Şol 14-nji aprelde geçiren ýanky Goşadyrnak için näki halk maslahatyna onuň geňeşine geçiren saýlawlar bolup durdy. Ine özü saýlaw, özü konstitusiýany bozdy, onu girizdi, ütgötmeleri. Soň özü ine 56 adamy belledi, 56-njy özü bolýar şolaryň içinde. Özünden daşary 55 adam. Bulary getirdi. Meclisin hak hukukyny elinden artyna şol adamlara berdi. Özüni teklip etdi şol halk maslahatynyň başlyklygyny. Özü şol saýlawlary geçirdi, özüni saýlatdyrdy, özüm şonu tasdiklady. Ine diýip, halk maslahatynyň başlygy boldy. Dünýäde şolar ýalydyp özüni wezipe hödürlän ýa diýip saýlaw geçiren ýeke ýolbaşçy sataşmarsyň biziň döwletimizde bar şolar ýaly edenetdilik. Bärde kanun baskılamak bilen bir hatarda halky äsgermezlik göz görteli göze durtulyp durdy bu fakt. Ve ýene de bir aýtjak zadym watandaşlar edil şolar ýaly terde de Gönü Urwan Uly 2006-njy ýylyň dekabr aýyny Niýazowy ýok edip, soň Öwedil Ataýewy türmäge basyp, häkimeti basyp aldy. Ine şuňam siziň gözüňiziň öňünde, häkimet öz başyna aýratyn häkimetiň şahasyny döredip, şonu basyp alyp, hemme zatdan ýokarda öz oturjak, oglunum getirip prezident etjek. Ine şo maksat bilenem, şo Goşadyrnak için näki saýlawyny geçirdi. Şo saýlaw hem Goşadyrnak için näki ertesi gün dünýä kabul etsin diýen mazmuny bilen öňünden şol halkara konferensiýasyny taýýarlaýan dünýäň baýdaklaryny asyp bir topar adamy pul bilen peşkeş bilen düwünçök bilen ýygnap getirip şo köşüň içinde hamany ol bir parahatçylygyň tarapdarymyş, dünýäni ösdürmek gerekmiş. Halkyň pulunyň hasabyna şolar ýaly siýasy oýunlar oynalýar. Oňa da indi gördüňiz, bütün halk bolup teredip otur ýa tomaşa edýär. Şunun edenetdiligine bir döwlet garşylyk görkezmedi ýa bir döwletden şunu edýäniň galat ýa şunyň näme dogry sen halkyň äsgeriň aktyp aýdan bir döwlet strukturasy boldy ne-de bir döwlet ýolbaşçysy tapyldy. Ýok. Näme üçin ýok? Ýene-de bir gezek öz halkymyza hakykaty başlap açyp görkezmeli bolýar. Özümizden başga şo döwleti düzetjek adam ýok. Döwlet bizinki. Halkynky. Halk bolup şu zatlara ýapyşmasak gelip bize kömek etjegem, golpky berjegem, bize kömek etjegem ne gurama wadyr, ne döwlet bar. Bu biziň borjumyz, halkyň borjy. 30 ýyllap pikir edip gelin. Ana daşar döwletli görenak mene biziň düşen ýagdaýymyzy, biziň düşen günümiz. Watandaşlar, daşar döwletler görüp otur. Ýöne halk öz hak hukukyny talap etmänden soň daşar döwletler neýlesin? Olar öz döwletinde ýaşap otur. Olar öz döwletiniň problemini çözüp oturlar. Ýöne şondan daşgary eger kömek etmeli bolsa bir halk şoňa özi başgaldyran ýagdaýyna kömek eder-de. Ol ýatan halky gelip depip oýursunmy ol daşar döwletler? Beýdibem bir el bulap ýaşap bolmada özlük barmydy? Şo Türkmeniň jahennemçilik diýýäni şundan ibaret watandaşlar. Bir ýagdaýynam geçirdi Urwan Uly. Soňra bilýänsiňiz hepden başynda şol bir watandaşymyz ýok boldy da Türkiýede 38 ýaşly Zenan ady Sadat Ereşew. O barada hem dokumentlerini internette goýduk. Şonu görüp o da köze düştü hökümet. Sebäp o taýda para horlugyň oturan aýtdy. Ol Murat diýilýän
o $3000 dip elserip oturarlar. Indi şonu halkara guramalar bilmesin, görmesin, dowamy bolmasyn diýen niyet bilen 13-nji ýemede aprelde 160 adam samolyot bilen Türkmenistana çykarlypdyr Türkiýeden. Ine şeýle diýip 2-3 ýerden maglumat geldi. Ýöne ol adamdan ady kim, özleri kim, haýsy welaýetden, haýsy ýemeden, etrapdan o arada hiç maglumat beren aklar bize. Şonuň üçin biz diňe umumy sana aýdyp bilýär. Onu diňe bizim watandaşlarymyzdan habar gelen habardarlar şol sany Azatlyk radiosynyň beren habaryny şu saatlar tasdiklenýär da 160 adamdyr. Kim olur? 160 adam. Ýadyňyzda bolsa şol Sadat Ereşow barada aýdamyzda şol watanma üçin kömek edin diýip baranyna eme konsullugy. Şonu diýipdiler de 5500 san adam nowbatydyr. Nowbatydyran kän ýöne şolaryň 5500-i keselçiligi sebäpli nowbatydyr. Ilkinji lan hataryna şol Türkmenistana gaýtmakçydyr. Eger para berseň şo nowbatyň öňüne goýýar, bolmasaň nowbatyň soňuna durarsyň diýip aýdypdyrlar da. Sadat görüler. Ine şol üçin şol men pikir edýän 5500 adamyň içinden bağışlan, şu gün erte bir ayın dowamyna ýok boljak adamlaryň sanyny alyp şolar samolyota minip ora diýerler Türkmenistana. O takbarından soň näçe günden öldü, näçe hepdeden soň öldü, näçe sagatdan soň öldü, hiç kimin işi ýok, hiç kimim o ýagdaýlary, habarlary ýurdun daşyna çykaryp bilen aklar sebäp internet işlerine soň kudur atla yapdylar. Bir ayın içinde şol VPN işlerine Türkmenistan'a işlese de iýdiller, güýji ýetenek çekanak diýip ýüzlerçe adamdan habar geldi biz. Ine şol 160 adam göni ajala uğradylan adamlar, watandaşlar. Olara o taýda hiç bejerigi garaşan keselhana ýok, derman ýok. Bir zady dogry düşünün, men hem aýratyn gepleşikde aýtjakdym, ýani şu taýdaýdy. 3-4 yerden habar geldi apteklaryň ýagdaýy boýunça. Dünýäde iň ösen kesel näme? Şo dawleniden ýüreg agyrdan adam idi. Şoňa gerek sadaja ýönekeýje dermanlar aptekde ýok. Onun tanışlygyň üstü bilen 4-5 esse bahasyn töläp almaly. Bu baran adamlarda pul barmy? Nämen hasabyny alsam hiç bolman şu dawlenitini dogurlamak ýa düzeltmek üçin ýa normalizowat etmek üçin. Onun için diýen görüňiz gaty dogry, şu baran adamlar göni ajala bar ýa bir tapawdy Türkiýe bilen şolum topragyna jaýlanjak. Diňe şol üçin watana gaýdan biler. O taýda ýaşamak, bejermek, almak, hökümet olary kömek etjek. Ýok, ýönem bir gezek ýok. Ine şol görgüli geliniň ýogalyny şol dünýä ýaýrady, ýenem şolar ýaldat bolsa aýdyljagyny bilip dur. Aýdyldan soňra ýene iki sany denanymyzyň ajalymy barada habar berdik. Olara mene watana jesedi dolandyrylman ana biri Türkiýede ýene biri Orsiýetde jaýlandy. Ol hökümete bu halk gerek gel. Bunu ýene biz haçandan näre aýdyp gelýär. Ýöne halk indi düşünüp başlady. Özüniň şol hökümete gerek däldigini. Şol hökümet diýilýäniň halka öwey gözü bilen seredýärligini adamlar indi göz ýetirdiler. Ine şol şu geçen hep dedi hökümetiň eden hereketleri şu zatlardan ibaretda. Şol öňüni almak üçin öňünden gaçýardy. Inni aýdanmyşyn biz biletleri meselem 90% arzalatjak ýygyna satamyzda, ýa watandaşlarymyz ýygyna dolanjak bolan. Haçan dolanjak? Men aýtdym, şu 23-nji ýylyň bärde şolar ýoly açmakçy däl. Sebäp öz emmesini ogluny prezident etmän ýollara açyk gel. Bolandan soň ol bir ýyllap wezipe öwrenşmeli. Bärden baran adamlar akylly da eýem dünýäň o çetine bu çetine o siýasata da düşünüp oturýar. Akyl ýetirip oturan adamlar barjakda ýygyny. Şolaň öňüni almak üçin ogluny wagt gerek, özüne ýa hukuk goraýjylary wepal etmek üçin, olaň eline dürre bermek üçin gelen adamlara şol meselem şol esasan şol
lewapda yerleştirecek bolýarlar da hemem Aşgabatyň eteginde Kelete diýen ýer bar, men ozal aýdypdym size. Şo ýerlerde şol birden ikiden samalyot götürüp adamlary elekden geçirecekler, tamam. Ene bir-birini satdyryp adamlary taýdanyp türmäge ýa odan öpäwratjak diýlen bularda niýet bar. Ýöne olaryň plany başa barar barmaz ol başa ýok. Ýöne şo zatlary olar umyd edip oturda. Şoň üçin aýdy. Ýani 20-nji ýyla şerli ýollar açylmaz. Eger biz şoň şerli bir hökümeti tahtyndan düşürmese, olar şo wagtda şerli ýollar açylmaz. Açylaýanda da şu ýanky ýaly agar keselleri şol ýurdun daşyny ölmesin, bize azar bolmasyn diýip ýerden samalyota ugradyp onuň şu öz puluny getirir milleti. Döwletin hasabyna da. Inni ýene näme boldy? Şeýpden içinde gyzykly wakaň birine şuun habar geldi. Ýurtdaş ýerden jaňydyp aýtdylar, esasan Türkiýeden, soň bir Zwanok Türkmenistanyň birem Moskwadan geldi. Ýeme Gurbanulyň kakasy ýanky mälik guly ýok bolupdyr diýip. Onun begeni vaydı ya da olsun aysam vatandaşlar yok biz bir ölen adıma begen bir millet hem der yani hali yağır etti de bu halkı bu tohum. Şonun için şu tohumun bir kemelini bir saat diye vaydı yani. Bana can eden adı. Onu bu her kişi ölçü kabul etsin. Yani hali halkın peten beydar çıktı şu tohumda. Inni kakası ölüptür. Bolýa ýaşy bir çene barandyryn, olum dünýäsini täzeläpdir diýsek. Gaptalyny ýene bir habar getirýär, dady beýdat kakasynyň ölenini eşitip, Gurban Gulyň ýanky ganyna kıymeti süýjüsi galyp bilem ölüm halyna ýatyr. Muny görüp ogly serdarynyň ýüregi artyp, munam keselhana akdypdir. Şuma Aşgabatyň içi bolar ýerlerli, adamlar kiyeke havar uğra diýerler bana. Ol gowunnäki islegimizi ol real durmuşda barmy ýokmy? Ony bir howlukman seretmeli watandaşlar. Bir dogry habarmy, ýalan habarmy ertire çyksa bellisi bor. Ýöne şol Aşgabatly meselede bir zat aýdyn men size. Indi bir ay bäri Aşgabada şol ähli etraplardan polisleri getirýärler. Eredawoýlarynyň maslahatda ofitserlerine çeldi. Olar şol getirilip ömede şol Aşgabatda emme düzgüne tertibe seretmeli. Her avtobusa, her liniýa gatnayan avtobusa 2 milisiýadan mendirýärler. Käwa milisiýa şykly, köplen garajdan şykly menýärler. Şol avtobusyň içinde oturyp adamlar näme bardy gurrun edýär, şonu gulaga asýarlar diýdi. Soňra köçede näme bolar, şo zatlar soň gelip komandirlerine habar bermeli. Ýöne polisleriň peten beýdar çykypdyr, şo zatlar edetlerim gelene öýümde gaýtsak şoňa razy diýip oturýar diýdi. Näme üçin? Täp olara aýlyk güllük ýok eýem, 2 çay bäri. Diýen zatlarym sizine bir ay komandirovka gidýäňiz ýa 2 ay komandirovka gidýäňiz Aşgabatda. Şo taýda opşitlerde mi köne galym ýanky mihmanhanalarda näme denir içi dol sakyrtgan bitmi diýip aýdýarlar. Şo taýda öz hasabyny özleri ýaşamaly hem iyi biçmeli. Soňra haçan komandirovşyny tölemizde şonu pullary harajadyňdan ýygyna gaýtaryp ber. Emma gelenizde ýanyňyz bilen her biriňiziň ýanyňyzda indi köne pullany aýdýar. Gönmäş 20 milyon rubl bolmaly, manat bolmaly. Ene bularyň indi polislerim ulanşy şular ýaly derejä baryp berdi. Döwlet guturdy diýýärmiň netijesi şu. Hatda özüni gorayan polislere de tölemäge pul ýok. Olara şu öz etini özüni ýedirýär diýilşi ýaly. Ene öz hasabyna gelin, ştaýda ýaşaň. Ondan o polisler elbetde bir zatlar etmek üçin bir gün adamyla saklap jerime salýarlar ýa ýene bir zat edýärler. Şular ýalyk bolup durdy. Cinayetim gün-günden ösüp dur Türkmenistanyň. Ne ýani şuň 7-si bolupdyr bir emani 45-50 ýaş aralygyndaky.
Nebit Dağ'da, Balkanabat da täze adı. Oşa Nebit Dağ'da valyutçuk bar eken. Yani şol doğruları manada çalışýar, manada doğruları çalışýar, alış çalış edýän adam. Meni menne 10.000 dolar var, gel çalışaýly diýip, onu şol şaýoly Nebit Dağ'dan geçen şaýolyň çetine çağırıpdyrlar. Ene şol ýerde de pıçaklap akıdyp gomazanypdyrlar, elinden pulunu alypdyrlar. Ýöne şu gomyň içinde maşylar batardan sonra men polisle barıp tutupdyrlar. Ene adamlar indi şu derejeye ýetdi. Başlan birek indi janyna kastetip başladylar durmuş dolandyrmak üçin. Nebit Dağdaky halkyň aýlygy şu gün 30-35 dolar alyrlar. Döwlet sektorunda işleýän adam. Oňa nädip adam oňa etmeli? Nädip maşgalary saklamaly? Ene şu soraglary bana berdiler, şu gün geldi olam Nebit Dağda. Indi töhbetleşdigimiz uzağa çekyp oturmaýly watandaşlar ýene de bir täzelik ol. Dün akşam geldi. Şol sosial ulgamda Down House diýip ýeme bar. Sayt bar. Ya ulgam bar, aýdalýar. Sahypa bar. Ene şo taýda 11 adamyň suraty goýulypdyr. Şol tany menem suratym bar, saparagan bar, ýene de 9 adam bar. Ene şo taýda sorag berilýär, ene şol adamlar ýagda dur, ýa-ma gece güni watan diýip Türkmenistan diýip ýanky alady diýerler, çykyş edýärler. Siz şolara nähili baha berýäňiz diýip goýupdyrlar. Men aýtjak bolýan zadym watandaşlar, olar ýaly sosialny apros diýär-de rusça aýtsak, ol pikir soralşygy, ol hemme döwletde bar. Ol pikir soralşyk, haýsy partiýa siz gorlaýanyz, haýsy partiýa siz pikir edýäňiz, ýa haýsy partiýanyň ýolbaşçysy ol bi, haýsy ýeňer. Şolar ýaly soraglar bar, anket doldurýar, jaň edýärler, soraýarlar. Hökmen belli bir adamlara däl, ýöreýte 100 adamdan, 200 adamdan ýurdun dörlük küncüne jaň edip sorap, ondan sonra halka hödür edýärler. Ene geçen hepde halk ene şolar ýaly adamlara ýa şolar ýaly partiýalary ses berjegine ýa garşy durjagyny ene 100 adamdan ýa 1000 adamdan jaň edilip sorulşygyň netijesi şu boldy diýip aýdylýar. Ýöne biziň durmuşymyzda şu gün Türkmenistanyň içki ýagdaýyna da daşky ýagdaýyna da bizde şolar ýaly ýanky sorag edişligiň dogry netijesi boljaklar. Näme üçin? Ýurdun ilatynyň deň ýarsynyň köpüsi ýurdun daşyny ýarsyndan adyragyň içinde. Bulan pikirini bilmek üçin biz ýurda barmaly. Ýurdun daşynyň hakyň pikirini biljek bolsagam, onu sorag başgaça goýulmaly eken. O taýda belli bir anyk adamlaň ady däli, aýdaly meselem belli bir topormy ýa bir bileleşikmi ýa bir komandaň haýsynyň işi nähil görýäňiz diýilen bolsa adamyň ady tutulman, onu başgaça boldy. Ýöne şu taýda adamlaň ady tutulypdyr. Men şuňa nägileligim bildirýän, näme üçin, nämeden nägile? Men adamı tutulanyna nägile däli, şu formatda goýulanlygyna nägile. Men adım dur, saparagan adı dur, biz ikimiz aýratyn adam edip görkezýär. O beýle däl, watandaşlar. Biz saparaga bilen bir komandada işläp oturan adam. Ugrumyz bir, ýolumyz bir, alyp barýan maksatnamamyz, etjek işlemiz bir. Onsoňa biz komanda bolup işleýär, o taýda diňe saparaga ikimiz däl. Hana kemine var, aydın var, oýla çarywyny var, görýänleňizden. Görünmän şol ýeňsede durup işläp şu garyş edýän ýa kömek edýän ýa informasiýany ýygnaýan ýa bir topar zatlar ýazyp pozup işlerine kömek edýän ýene de onlarça adam bar, watandaşlar. Bu bir kollektiwliň iş. Bir adamyň, iki adamyň işi däl. Ondan şularyň içinden ýa-ki Petirozundan döwüp alanýaly edip bir çymyk bir adam, iki adam görkezilse, men şuna ol bir adaletlik bolýardy.
Şoň üçin onu şu haýsy komanda ýa haýsy topary halk ýykyn edýär diýip sorag edilen bolsa ol başgaça boldy. Ýöne bitaýda da bizde bir zat bardy. Bizde aýdaýly bir adalatly bäsleşik ýok. Bizde näme bar? Bizde görüpçilik bilen, gysgançlyk bilen edilýän bassaçlyk bar. Birek garşysyna. Hani görüp dursunuz bolup geçýän zatlar. Men adynam tutmaýyn, edilýän işlerim aýtmaýyn. Siz hemmäňiz ana internetde görüp otursunuz bolýan zatlar. Şu pikir sorulşygym halky birleşdirenek men pikirimçe ýene-de bizim halky birleşdirjek bolup edýän çağırışlarymyz halkymyzyň birleşmesiniň tersini işleýär diýip düşünýär. Näme üçin? Sebäp häzir näme edilýär? Ýa maňa bir topar ýerden jaň edip aýdýarlar da, o toparlaň içinde de biz bilen şol habarlaşyp durarlar bar ýa şonu närazy ýa nä dogry diýip aýdýarlar emma. Halmra dagy diýe olar diýe öz tarapdarlaryň hemmesini çagyrýar. Ine bize ses beriňdi näme edin? Näme gerek? Biz näme biz toýda göreşemdik. Ya stadionda yarışamdak biz ılgawy ya aýlawy gatnaşýan atamda, bedewimde, ılgawçamda. Biz rejimiň garşysyna göreşýär. Biz yarışamda. Men şey diýip düşünýän öz wezipem. Men şu 30 ýyllap şu rejimiň garşysyna durun, men şu öz bilenjämden şol öz işime duýdy. Men başga adamlar näme etdi, näde etdi, nä hiletdi. Men diýen maňlyma batýam ýa ýokmy? Ol maňa galman, on halk söýdýär, görüp oturdyňyz, hemme kimiň näme işledip oturan. Onsoň şu edilýän işden netijesini ortadan bir söz var, çıplat pausini ştaýt diýdi. Jüjeleri güýde sanalşy bar da, jüjeler haçan tüýýeten. Bilin bahamyzy haçan Türkmenistanyny saýlaw geçiremedi parlamente. Ine şo taýda halk berer, bize baha. Kimin kimdigini, kimin nämedigini, haýsy programmany bolýar, haýsy topar bolýar, haýsy adamy bolýar. Ine şo taýda hemmejik zat aýyl bor. Häzir şu goýulan ýeme men göwnüme bolmasa ölmedik aýyň hamyny paýlaşmak bolýar. Men şey diýip düşünýän, bagyşlan watandaşlar. Onsoň biz berde ya iki adam däl, ol saparagy kimiň aramyz bölüpdirler. O aýratyn şahsiýet edip goýupdy. Howa bir şahsiýet aýratyn. Ýöne biz bilelikde şuly iş alyp barýar. Biz komanda bolup işleýär. Ýanka aýtgysdym, kemine de bar, aýdyň mal orya çaýyna da bar. Ýene de şol ady tutulmadyk 420-den gowrak adam çykyş etdi halkyň sesine bizi. Olaňym reytingi bar. Näme üçin olar goşulmandyr şol sanawy onu? Näme üçin ol adamlar aýdylanak ýa ady tutulanak. Olar hakykatdan öz halkynyň patrioty. Ine şolar esasan şol halkyny wah edip oturan adamlar olarda bähbit ýok. Olaryň watanyny şol diktatordan halas edip ýurduny dolanjak. Şo pikir bilen şo zatlar çykyş etdiler diýip düşünýän ýa kabul edýär. Emma siýasatçylarda başga pikir bolup biler. O şol halkyň hasabyny öz siýasy ambisiýalaryny ýa planlaryny maksatnamalaryny amala aşyrmak üçin. Ol başga. Ýöne eger ad tutulmaly bolsa, şol adamlaryň ady tutulmalydy. Men öz tanıyan adamlama edin. Tanımayanlarım için katıkan o taýda ýene de başga adamlar bar men siýasatçy diýip berýär. Näme üçin olar goýulmandyr? Olara möýkeler. Şonuň üçin ine halk watandaşlar ine halkyň öňünde şol Down House'un ýanky eýesi bar, şol saýtyň eýesi kim näçe eýesi. Gaýrat edin watandaşlar. Şo taýda meniň adymy we saparagan adyny öçürin. Men saparagy bilen görleşdim bu. Olumsuz zatlar. Edil men garaýşym ýal seredi. Olum haýyş etdi. Ol özü ýolly şumal ýerip çykyp bilen internetde. Şoň üçin oňam haýyşyny ýetirýän halkyň öňünde. Down House'un emmesi. Hormatly watandaş. Aýry şo taýdan biziň ikimiziň adymy. Goý beýlekler özleri çözsün, gatnaşykmy, gatnaşyk gelmi, gerekmi olar şular ýal reyting ýa pikir sorulşyk. Eni hem ölmedi gaýyň ham paýlaşylýar, kimde näme abry bar, ýa kime köp gulak asyldy. Watana baramyzda. Şo taýda çözülşär hemme zat. Halk çözer biziň ykbalymyzy.
Bärde halkyň deň ýarty kän bolan galan içinde men şol üçin öýdi. Bu dogry bolma sorulşyk pikir edilen. Ýöne şu sorulşygym ýam şol bassaçlyk diýip kabul edip özleriniň meçe görüp ay ýetişiňde ay bolun ay olar çyzyňda bular pozuň bize ses berdi. Näme çağı oýuna dönürdiňiz bu siýasatdy. Dogry düşünün o taýda watanyň soragydyr. Bugun bolmasa erti watanymyz kartadan aýrylyp gitjek. Diktator onu lükgölüğüne mi böyle bıçaklap satacak mı satıp oturmuyor. Yani şu zaten aladasın edelim. Bize reyting neyme gerek? Biz bir iş eden reytingli adam olayan olsak hemmemiz o tayda diktator oturmazdı. 30 yılın devamında. Ben şuna hiç çok buldum. Şunun için yenen bir gede. Kayiş ediyen. Dağın havuzun yol başçıları. Şol işi yörediyen adamı. Gayrat edin. Şu taydan ben adamı saparagan adını ayırın. Şuun ayırın gayrat edin. Siz geçirmeyen hakkınız yok ya bolun aklı baydamak. Hemme hakkınız var. Siz şonu yurda varanızı her heptedir, her gününe geçirseniz size mümkünçülük dörödeli berel hani televizyona ya yöreti ödünüz o taydı agentstva açındı yöredi verin şol işleri. Yöne şuun kun vakti der. Şumal bir halkı birleştirecek bolyasa hemmemiz bir doğanıp. Hazır bular bolsa bassaçlığı başarıyorlar da. Biz olardan kim alıp barıyaz adam sanı köpürde. Gerek geldi. Bize adam sanı gerek geldi. Bize neticeli iş gerek. Doğru düşünün şunu vatandaşlar. Berde hiç bir dadı paylaşmak, bölüşmek, o yarışmak bilen zat yok. Bu bir yarışılar yalı yemeder, bu görüşmeli. Görüşünün bir ucu acıl, son boyunalın adam ortaya çıkmalı. Oluyor başlaça hareket edip köre avraya kazanmak bilir yalı işin yemesi değil. Oyunu değil. Şuna hiç çok bollum. Ona vatandaşlar şuurlukça sağ oturun hemmenizin öýüňize sağlık, inniki duşuklara çelli. Awat bolsa şuun ýene tapara gelip geçse gijrak o bilen bir gepleşip geçirmemiz mümkün. Taňry arkasyn hemmenizi göreniňiz, serederiniz üçin şol saytda da bahalar berip siňe sağ bolun, ýöne ol şuun kuunyň hemesi del, işi del, biz başga işler etmeli. Ünsümizi sowmaýlyň şolar ýaly owun owşak zatlara. Sağ olun, gijaňyz rahat bolsun.